Hormatly mehmanlar, innek çıkışımız bilen devam edelim. İnneki çıkışımız Dr. Muhammed Gelli Annaif. Dr. Annaif 2015 yılda Türkmenistan'ın Magtumuladınak Devlet Üniversitesi'nin fizika bölümünü gutoran. 2018 yılda şol üniversitede 2018 yıla çenni şol üniversitede muallim olup işlen. 2018 yılda North Carolina Üniversitesi'nde fizika uğru boyunca PhD programmasını başlan. 2020'de şol üniversiteden magistura diplomunu alan. 2023'ten bolsa şol üniversiteden doktorluk derecesini alan. Edil Schwartz bolsa postdoctoral research scholar bolup North Carolina State Üniversitesi'nde öz ilmi barlığı işlerini alıp barýar. Dr. Annaif sahna sizinki. Dr. Annaif'in teması Developing Ultrasound Transducers for Acoustic Angiography Applications. Assalamualaikum näňe. Gelene için çok sağ olun. Şunki temam men developing ultrasound transducer for acoustic angiography applications. Yani bu ultrasound transducerler men North Carolina State University şu type of postdoctoral research scholar etken. Yani ortayda bir PhD alan soňky postdoc bolanın PhD'den soňky wagtlaryň işläp soň öz bölümini akademiyada dowam etdirmek üçin öz grupdan görýän sen işi hatam ýakyndan öwrenmek üçin edilen iş. Bu taýda biziň şäherimiz Raleigh, yani şöyle budan biziň binamyz electrical and computer engineering binasy. Meniň etken researchimde umuman gündelik edilen işlerde bir clean room diýip bar, yani estentin belkem bu men gözüm görýänler berdi. Bu taýda esasy maksat yani biziň ýaşaýan enzamlarymyza yani bizim submikron yani mikron derejesindäki kiçik zatlar we şoňa ýakynda zatlar ýaşaýanlarymyz üçin özümizden gelip biljek ýa-da elimizden gelen ýağly adam özü ýağ öndürip şoň eliňizden ýa ýüzüňizden gaçyp biljek tozonlardan goýmak üçin yani bu sizem goýmak üçin de ulan kimikatlaryňyzdan elbetde şol wagtda da ýaşaýan enzamlaryňyzy özüňizden düşüp biljek tozonlardan goýmak üçin geýilýär. İlk men dadı başladım böyle. Ultrasound näme? Nähili ultrasound? Ýöne sound denen ses, ultrases näme? Ses ýöne eşitýän sesimiz adamyň eşitip bilýän sesi ýygylygy 20 Hz'den 20 kHz içinde diýip. Küçüklerde, yani itlerde, köpeklerde zatda ol 40 kHz içinde eşitýär. Emma biziň medisinada ulanýan ultrasoundlarymyzda ol howada ulanylýan bolsa, zada ulanylýan ýerine baglyk düşkeýe 40 kHz'den ýokarda köplenç 5-10 MHz töwerklerinde yani kawat ýagdaýlarda 50 MHz'ine gidip bilýär. Şu taýda bir video goýdum, bilemok edil şu wagtdan işledi, ama burdan frekans yani frequency ýygylyk suadynyň nähili sese täsirini görkezjek boldum. Sese çykarmyka barlap. Görsenmämi? Bol. Atwort bilen ýa-da daha destek tapatly. Şu taýda hersini görkezýär, yani ýygylygyny görkezýär. 50 zatdan soň eşit başlar belki. Elbette yani estilmese de zatda bu ýöne zat yani uly zatdan galyň ondan soňra bir insan adam eşitdenok, yani şol mundan soňra bir ultrasound diýär. Yani ondan soňky sese, yani ultrases diýär. We şonu ulanýar. Tebigatda, nature'da hawat gelýänler biri ultrases ulanyp lokasyony tapýan zatda ýer anlatýan bat diýär. Batlar özüniň gözle wapsa görnokdal, ola gözler hem görýär. Yani gözleriniň yani güýjü gat bolman üçin we ýagtylykda bolman köplenç ýerlerde gelýän üçin ola ultrases goýýar. Nirde özlerine targetlerinin yani ipiljek zatlaryny özler şu taýda detekt edip şonu da tutup bilýärler. We şonu näde etýärler? Özler ses goýýar ýa, şoňa gidip gelen ses izine reflect edýär, echo diýip ony bizde o echo'ny öz detekt edip nirden echo gelýän bolsa, şu taýda onu bir zat bar diýip şoňa da. Ultrases köplenç bilinýär medisinada yani köp ähli adamlar klinikde görnüşýär. Bir köplenç şu imagingde görýär.
esasen orada biz esas yaşayan zatlarımız ultrasonic transducer'ın içinde bu şeyde A-mode diye A-mode amplitude modulation. Yani bu iyi veren sesinizin izine gelen ekonu neçe derecede siz receive edeceğiniz, neçe derecede özünüz alınıp, son amplitude yani şunun muhtar şeklinde ediliyor. Eğer de şunu amplitude bir modda geçecek, o brightness mod. Şunu brightness şekilde köpalayan olsanız hasiyakti, azalayan olsanız küçüğe gidip yatarsanız o brightness mod diye. Eğer de şunu brightness modla köp element, mesela ultrason transducer'ında köp tane element olsa, channel'da köp olsa, onunla siz image alıp bileğiniz. Şimdi şuradaki brightness modun image'i, şuradaki brightness modu bu da M mod diye. Bu motion mod, yani şuradaki şu linyadaki bolup geçen motion'ı size görkediyor. Yani şu hareketi kıymalılığını size M mod şekilde görkediliyor. Ultrason'un yine de köplen eşitliğinde Doppler imaging edin, Doppler ettirin, yani Doppler'dan bağladın köplence enerarnak çağrıda köplence ediliyor. Yani Doppler ne demek ya? Doppler'da esasen fizikadaki Doppler efekti ulanıyor. Kanın tizlerini hayki tarafa akkanını yani direction of the flow'u ölçebiliyor. O yığıların tapağıdından yani göğüren transmit eden frekansının nesil derecede üçgenlerini edip şu taydaki gök ve kızıl şekilde kanın şu taydaki soğukluğun tizlerini görebiliyorsunuz. O tayda Doppler imaging dikiyor. Ben çünkü edecek iş adımda acoustic angiography imaging. Bu tayda acoustic angiography esasen maksadımız adamda ve damarların yani vessellerin, microvascular'ların yani şeklini image edebilmek. Yani bu bir de hiç yani early detection of yani ilki neticesini önünden ketellerin önünü alıştığını biz ketel hiç beceremiz. Tayda ultrason kullanıp dinle ketel bağımsız tayda yok mu şunu önünden bilmek için ediliyor. Bu dinle damarların şeklini ediyor. Ondan yan kral doktor çayrifiyalık adamlar bunu rahat yaşadı ketel var mı yok mu? Biz dinle sonra kömek etmek doktor çayrifiyalıklar. Sonrasında işleyer. Onun üstünden hatam onu kullanıp localization microscope edip o da super resolution edilen biliyorlar. Ultrasound dinle yani ağdan datlamda yani imaging'de kullanılmaya günlük durumda şu an kullanılan kare telefonların fingerprint sensörünü hem kullanılıyor. Ultrason sensörlerde ya da mesela maşinlerde şu an maşinlerin köpüğünün arkasında var. Bu sefer parking assistant diye. O parking assistant'ta arkadaki mesela nehir derecede yakın olanını sadece köpüğün kullanılan ultrasound. Son gas sensörlerde kullanıp başlanıyor. Son neurostimulation'larda ve ultrasonic power transfer'lerde kullanılıyor. Bu mesela bazı implanted device'lara neçe derecede power vermeliğini ve şunu vaktlerin hemiselik monitörde olmayan şu an bilinen teknolojide bataryanın miktarı zadi ömrü belli. Şunun için onu vaktlerin etmek zadi. Hemis işlettirmeyen zatlarda kullanılan ultrason hem kullanılıyor. Deep in tissue iyi bilenler. Şimdi köplenç şu an commercial available değil yani satın alıp boğulayan transducerların köpüsü piezoelektrik transducer kullanılıyor. Ama biz şuna kompetitif yani taze teknolojinin kullanıp biz capacity micromachined ultrasonic transducer diye bu kapasite yani şunu kullanıp ultrason transducer yaratmak yani ultraset transducerlarını yaratmak. Bunun esası avantajları onu isteyen şeklinizde, isteyen patternınızda yapabilirsiniz ve küçük bölümde yapabilirsiniz. Kalınlığını hasım küçültebilirsiniz ve onu paketlemek, onu hasım küçük uygulama geçirmek hasım mümkün oluyor. Şöyle avantajları var. Şimdi köplenç gören zatlarınızda mesela kliniklere gidenizde size ultrasound edenlerinde şunu transducer var. Bizim etken işimiz esası şu önündeki ultrasound etken zatın ucundaki çivini hasım kamilleştirmek. Onun arkası computer on image processing o taylar yani computer science'ın etken işleri ve şu taydan gelen sensör zatlarını hasım kamilleştirmek, hasım ansatlaştırmak, computer'a gelen dataları. Yani şunu hasım kamilleştirecek oluyor. Ve şu tayda görsünüz yani şunun içinde köplenç bizim şu an yaşayanlarımızda 250 tane element oluyor, 250 tane kanal oluyor, channels. Şunun içinde her channel'da ne tane cell olup gidiyor.
şu selin bir kejesini dizayn edip, şoň üstüne simulasiýa edip, ondan soň önümçülükde hemme kanallar ýasaýar. Indi şu ýekeje selin ýani simulasiýa edemizde şoň işleş prinsiplini düşündiremde. Indi şu taýda bir size mysal bermek üçin şunu aýdyp bilen. Dep bodying, deprek ýani drum. Şoň bahaly üçin meselem şu drama siz herde guranyňyzda şu drama oýnatýanlygyňyz üçin şonu sessikýär. Şu dramanyň ululugyna kiçilerine görä sesiň ýygylygy ütgeýär. Ede şonu kiçi mukdara, kiçi ölçege geçirseňiz, şoň ýygylygyny megahertzler ýani ultrasesler geçirip bilýäňiz. Emma bu gezek 50 bilen oýnapda tok bolan şonu oýnatýaňyz. Yani tok berip onu AC signal yani alternating current signal berseňiz, şoň isleýän frekansyňyzdy oýnatyp bilýäňiz. O oýnatmaňyz bilen siz medium ýa goşawa sesi berýäňiz, ultra sesi berýäňiz. Goşawda bağ bolan scatterler yani targetler ýa-da degäde eko gelýär, ekonom siz täzeden amplify edip receive etýäňiz. O taýdan hem siz image alýaňyz. Indi akustik angiografi näme zat? Akustik angiografi hälim kysgaça agzanyň zadım. Şu taýda tümör seller bolýar. Yani tümör sellerin ählisi kanser däldir diýip yani doktor çağırım agzady. Yani şu taýda biz yani şu tümör sellerin nähil ululukda we şu tümör selmi şonu bilmek üçin şoň gapdandaky damarlary esasy image etmek, şu damarlaryň ölçegini görkezip, soň şu nähil tümördiňi doktor çağırýarlyklary bad etmek. Onu alış usuly. Biz ýaňa agzadyrmaýaly, iwerin ýygylygyny iwerseň o taýda scatter diýär we ol ýygyna gelýänlik üçin şu ýyglykda gelýär. Emma sen damara yani inject edip microbubble yani contrast agent diýär. Contrast agent diýen zada onu microbubble inject etsek, o taýda berýän transmittingde microbubble responsy şum döretýär, yani gok döretýär. Gokyň ýygylygy gaty uly bolan üçin sen alýan ýygylygy filtrläp şu taýny alsaň, onda sendin damardaky iwerin microbubble'laryny alyp bilýän. Yani şeýlelik bilen sen tissueny ýöneki zady ortadan aýyryp bilýän, filtrläp bilýän. Esasy maksady şu. Bizim akustik angiografi. Şuat edip bilýärler, kontrast agent edip ýa-ni CT scan diýip agzan datlaryny olar şuat edip bilýär, ulanyp bilýärler. Zady, yani bu taýda şu taýda muny şunu aýdaýyn. Ýa-ni makroskopçylary peýdasy näme? O taýda meselen early cancer detection, yani şonu edip bolýar. Ýa-da ýene damarlar bilen bagly bolan neurological disease detection edip bolýar. Ya da mesela cardiovascular disease yani niye damar bağı olsa şoň şekilini çykaryp bilýän bolsak, şoň öňüni alys şähertlerini görmek üçin early detection'la bolup bilýär. Indi şu wagtky conventional method diýen zadymyz şu wagtky kliniklerde ulanylýanlary CT scan yani computed tomography ýa-da magnetic MR diýär, magnetic resonance angiography. Bulan o da high contrast zady var, yani high resolution alyp bilýärler. Ýöne that radiation exposure etýär, yani X-ray berýärler her edenlerini we ýylyň dowamyny belli mukdardan köp alyp bilmeýäňiz we adamyň saglygyna zady var. We cost yani high cost diýär, enzamlar gymmatly we hemme klinikde ýok, yani klinikde, yani käwir kliniklerde bolýar we hökman şu taýlar gidip etmeli bolýaňyz. Indi şonu hasam kämilleşdirmek üçin bizim bu etýänimiz klinikde intak dat däl, bu üstüne işlenilýän we develop edilýän zat. Bu ýöne üstüne research edip hasam kämilleşdirmek. Ultrasoundyň esasy o zady cost effective, yani gymmat zat däl we kiçi zat we islenýände ekidip bolýar. Yani daşap bolýan zat. Ýöne o da intak develop edilmedik, yani intak hasam kämilleşdirmedik. Indi biz onun bu kısaca bir fabrication process flow diýdi. Yani näde ýasaýar şu zatlary? Şonu düşündirmek istedim. Biz başta glass wafer alýas, 4 inch wafer, yani 4 inch 100 mm'lik wafer alýas. Onu first glass etch diýär. Yani onu glassy belli nanometr zadyny kalınlygyny, o çuňlugyny etch edýär, yani ýdirýär kimikatlar bilen. Soň ikinji second etch etýär, ikinji ýydir. Soň metal goýýar, onuň aşagyna elbetde altyn goýup zady diýär. Aşagyna metal, yani aşaky metal gatlaryny döretýär. Ondan soň üstüne anodic bonding diýip ikinji wafer bond etýär. Bu taýla has technical satjak geçsek, sebäbi bunu düşündirmek üçin hasam zady etmeli bolýar. Oňa wagt gidermäliň. Diňe bu prosesler hasam içkin bolanlar öýlerini düşünür. Näde ýasaýarmy soň o taýdaky box aýyrýar, soň silicon etch vent etýär, cavityny surat girmedýärli.
soň siling nitrat bilen siletýär, soň nitrat etjedip soň top metal etjär. Sen top metal şu an edemiz soň ähli bizim pätlemiz bolýar. Ya aşaqdaky zat aşaq elektrot yani kanallamada we top common ground'a aksesimiz bolýar. We soňunda iň soňunda ýapan dadymyz wafermiz yani başmaly furnace wafer'de şunça sany ýasap bilýär. Yani 40-90-50 ýakyn device ýasap bilýän bir kiçijek furnace. Bu research facility bolanymyz üçin, research etýänimiz üçin biz kiçijek ýasaýar. Emma massive production yani ulu kampaniýalar muny köplenç 16-20 inçde ýasaýarlar. Yani munyň 4 etesi belki de 6 etesi köp alyp bilýärler onsatlyk bilen. Ben bizim ýasan mesela şunun içinde 250 tane yankal kanalı var diýeniň ölçegi 23 mm, 23 mm'de 250 tane connection, her tarafta 28 tane connection var. Başta soň fabrication edemiz soň ýasamyz soň onuň uniformity nähili yani ýasanda enjamymyzyň işleýişi bir-birine baglanşykly da ýyldy nähili şonu bak teredilýär. Onuň ählisiniň işleýiş prinsipi dengrek we mean valuesy 566 sigma standard deviationy şonu ýalytýar. Biz bu taýda bu işimde ben 2 tane ipköşük pattern ýasadım. Yani şu taý ikisinin içi diňe şekilli guruluşy başga we işleýiş prinsipi salaja başga ýöne 2 tane görnüş ýasadyk. Muny ben supervisorum gören soň we türkmeni bilýän soň türkmen halysyna meňdetdim muny. Yani bol öň rady meşhur bolmadyk zat, öň diňe 4 ýasaýardylar. Soň tygmanlygy üçin men onu aýlasam nähili bar diýdim. Olam bolup biler sen halyň bät goýjak bolýanmy diýip zat etdi. Türkmen halysyna bardy. Ondan soň onu ýasap bolamypsa onu hasam test etmek için elbette wirler yani kablolary bolmaly, kabelleri takmaly bolýar. Bulary takamyz soň PCB'ye takyp ähli enjamlar toklar da edemiz soň olary karakterize etýär suwun içinde. Sebäbi biziň etýän dadymyz adamyň adam suwyalyk hasap etýär. Sebäbi adam %80% 90% suwdan we suwun içinde gitýän medium ýaly utusandan bir suwda gitýär diýip hasap etýär. Suwda ýa-da ýagda. Taýda biz elbette ýag ulandyk we ýagyn gowzady hiç şeýle wirelary encapsulation etmek hökmandan. Yani wirelary wadat geçip bilýär. Ondan biz ilk testimizde hakikaten hem low frequency'de yani kiçi ýygylykda iýerip bilýärmi we etleýän MI-myz bar, mekanikal indeksimiz barmy şoňa teretýär we elbette iýerip bilýän ekenik we ýeterince MI-myz bar, ýeterlik. Ondan soň hakikaten hem uly ýygylykda kabul edip bilýärmi, onu hem görkezdik. Ve şoň bilen dady yani kesipledigimiz boldy. Yani iýer kiçi ýygylykda iýerip bilýär, uly ýygylykda kabul etýär. Entäm bul adam developing process'te, application process, animal test, animal experiment da yani hayvan mesela kiçi çanlarda esasen şuat barlanylýar. Bu entek belli şuat klinike taýin diýip biljekler, bu entek ötüşde. Şoň bilen şu soňky slide eger de forlaňa bar bolsa, alyp bilerler. Düşünükli bolýar. Doktor Allah razı olsun. Oy hakikaten ham başlangıcınız, uğurunuz inşallah bereketli olsun. Sebäbi ol medisinan, diňe medisinan geljegi de başka uğurlarda da ulu geljegi eger gowy fikirlenseň şonu görkezýän ılım vardı. Men soram hazırki zamanda doktor çağırdı belli geçti. Şu kontrastını MRT edilýär ya da kontrastını diagnostik scan diýeriz. Şoň bilen edilýär, ona with contrast, without contrast diagnostik bolýar. Siz şu ýerde burada diýdiňiz babullar uğradylýar diýdi. O da şu damarlar arkaly bir sizde şoň ýaly ulanýan signaly özüne kabul edip gaýtarýan zat bolýarmy? Kontrast ýaly ýa-da
ya da natural. O dediğim sebebi kan aylanıştı damarda naturalni puls bizde bir yerde değil de bütün organizmde şonun vibrasyası oluyor da şonu kabul ediyorsunuz mu? Şonu soracak. Biz adamın natural yani tabii pulsunun yani yağlı katkısı olan için onu zat edip bilemiz. Biz bu tayda megahertz'la yani katı tirlikte ulu zat etkenliği için onu nerede bir elbette aşağıdan yani inject ediyor yani kontrast agent ama bir zat yani içine koşulyan muktaya katı az olan için on yani köp muktada adamın hiç side effect'i bilinen yok şu an. Yani adam onu gün öğüdü yok edip biliyor. Dine şu tayda köpücük kanı çalıcı köpücük diyor ki vaktlayın. Qıyqa vaqtda ve şu qıyqa vaqtın içinde onu alıp yetişmek ve şu tayda imaging edip yetişmek. Yani bu side effect yok. Yani elbette yani adama inject ediliyor. Yani hayvanı şu an. Ol air'da special. O hava yani soğukluk suyun içinde yani mesela nehir soğuk boşun içinde air'la trap edilen yani patlanık öyle patlap onu exposure bolonu yani şu tayda ding vibration bilen ol echo diyor yani belli vakitten sonra ol kanun ödünü ayırıyor yani. Sirkülasyon derecesinde O çıkan. bilen onu öde zaten ya. Afalaya. Tarih halkası. Sağ olun doktor. Meň sorum şeýledi. Ýani biz diýdik damarlarda gowş etdi vibration edip nime edip bolýar täbi damarda ýakkanlar liquid. Peşow haltyda şonaqlat edip bolarmy ha? Peşow haltyda da liquid bada. Ondan olam izine ýani wave berip bilýär-de. Daş kesel zatlarda şonu anyklamak üçin ýani. Bunu bizim şu an etcek olan adamız uluyğılıkta etkenimiz esas sebeplerinin biri microvasculature hatını detekt etmek yani kiçik mikron derecesindeki ama ulu zatları yönükü ultrasoundda edip bilýär yani o taýda zatlaryny elbette edip ya da mesela ultrasoundun üstünden daşlardaki daş pıtratmak etmek katı ulu muktada edip bolýar onu zatlar yani bunun esasın bu taýda aljak olan adamız intact cancer cell tumor cellleri cancer diýmeýin tumor cellleri hat kiçik wagty microvasculature şekli değişip yani pattern ütgöýämi şonu mesela hazır muktada berip AI-ýa berben bolsa mesela onu muktada edilýär. So pattern'ın ütgöýüşi AI-ýa mesela wagtdan wagta. Yani diýense CT skany 2 ýylda bir ýerde getme matlagy berýärler. Emma ultrasoundda siz günne de edip bilersiňiz, 2 günne de edip bilersiňiz. Ultrasounddyň adama ýanyny bilinen ok. Şu anda sende onu ýani ýok. Şoň üçin onu mesela pattern alıp AI-ýa data şeklinde berip onu hakym kämilleşdirip bu. Öňüne alyp. Sağ olun. Bu sizin edýän işiňizde düşünmeýän birine siz näme iş edýäňiz diýse nädip şoňa düşündirýärsiňiz? Dostum Mekanyň adynyň soraýan. Men şunlaýan yani öyle dostlama daýdymda mesela dostlama meniken on ýaly ýakynda işlem bilen baglanşyk bolmanlyk üçin men esasy uzi etýän ömürde uzağa gidip gördüňmi diýip ben sorusyny berýän. Owa gidip gördüm diýär. Onu üstüne gel salýarlarda uzi etýärlermi diýär owa. Onu şoň ujundaky çiwi ýataýan diýär. So çiwi ýem uzi edýärler, onu näme üçin täzen ýataýaňyz diýip soraýarlar. Enem diyen, yani onu mükemmelleştirmeli yer var, tek onu hatam mükemmelleştirmeli. Şu an mesela rak kesellerinde yani tümör sellerini hatam önüne al işte yani early detection edecek oluyor, sonra üstünde uzi intek edip bilen olup sonra edecek oluyor. YouTube'dan Giden olsa diýdiň dälen, gitmedik bolsa mesela. Yok yani ultrasound özümüz yasaya ve şu yankı encam şu çip öz ultrasoundu yasap iýerýär we ona deyip izine gelendem kabul etýär. Yani öz yasap öz iýerýär. Yani git Gökmen gidýär. Yok, dostuňyz şonu etdirmäne gitmedik bolsa näme düşünürýäňiz? Onu o Gökmen ya men dostlarym köp öýlenen olan için aýaly bilen giden bolýar. Tamam. YouTube'dan Abdurrahman Meredov soruyor. Alternatif usage barmy? Mesela underground imaging üçün lidara derek ulanıp bolýarmy? Mesela underground etmek için yani suňa sanaýady. Bu ulýarlykda ulanmagyň ýanlarynyň disadvantage'lar diýen ýani näme kemçilikleriniň birisi bu salt attenuation bolýar. Yani ultrasoundyň ýygylygy näçe köpeltdiňçe artdyryp ulotdyňçe şol wagt sat dönýär.
Şoň üçin onu underground ulanmak üçin kilohertzler geçmeli bolýar. Onu ýani micro feature'lar alyp bilmeýäňiz, soňa sarna gaty çuňa gitjek bolsaňyz. Ýani bu spesifik ýani şu acoustic and geography üçin ýatyar ýani bir spesifik application üçin ýatyar. Muny alyp başga application ýatacak bolsak, oň üçin başga ultrasound ýatap bolýar, kämilleşdirip bolýar, elbetde bolar. Ýani şu wagt biziň edýän işimiz spesifik acoustic and geography üçin. Sağ olun berýän maglumatlaryňyza. Indi gördüm ben bir üniversitede iş edýäňizde, üniversiteden işinden beter az köpürak başga bir proýektleň üstünde işleýäňiz. İki standardy birleşdirip bir produkt çykarjak bolýaňyzda. Indi şu Türkmenistandan hem görýän ildeşlerimiz bardyr, ýaşlar bardyr. Indi şolar meselem Amerikanyň okulary gymmadrak gelýärdi. Indi siziň derejeňize ýetmek üçin ýa-da doktor şaryfyň derejelerini ýetmek üçin aýratyn bir grantlar, scholarshiplar, ýene bir zatlar barmy? Ansatrak ýollar bilen siziň derejeleňize ýetip bilermi? Şol uglarda azajyk maglumat berseňiz. Temaňyzdan üýtgeşdirek ýöne. Düşündüm. Goýsa, meselem men özüm bakalavrymy Maktumulda okudum. Ýani men bäk geçdiğimi doktorantura Amerika'ya geldim. Yani şunu aýtmak dileýän, yani sen okayan üniversiteden Türkmenistan yani başga ýerde okaýanda da Türkmenistan okaýanda da yani Amerika'ya bir okudan kabul alyp bilýän. Esas özüňizde kämilleşdirip alyp boljak testler alaňyz soň bäk tawşaňyzda. Indi doktorantura gowzady, senin doktorantura geçenliň üçin sen otayda teaching assistantship we research research assistantship diýdi. Yani sen stipendiýaň okutulygyň ýapýarlar we sen ýasy diploma berýärler. Bäd Amerika'da doktorantura gowzady şo. Emma sen Amerika bakalavra geljek bolsaň, elbetde bakalavrın töle gymmat. Oň üçin azajyk yani scholarshiplar tapman gelmeden tapmasalar kyn bolar. Onu da elbetde student loan dat alyp okap bilýärler. Olaryň özlerine nähili göwün ýetýän bolsa. Emma yani başga ýerde bakalavryn alan soňla doktorantura gelmegi maslahat berýär. Ýa onu finansiýa ýagdaýlarynyň problemi bolmak. Köp sağ olun maglumatyňyz üçin. Meňe bir soram bar. Erteden bäri medisinski applikasiýalar gürleşilýär. Köp şu imaging barada CAT scan diýdiler, PET scan diýdiler, soň MRT diýdiler, dogrymy? Indi siz hem şol tema başga bir angle goşduňuz da, olan bir ultrasound. Indi kesel bolan adam diýeli we medisina diagnoz ätýagy bolan adamlar näme üçin ultrasoundy saýlamaly ýa-da ultrasoundyň el ýeterligi barada ýa-da şol diagnoz ýolunyň bahalary barada soňam bolsa peýdalary ýa-da ziýanlary barada komment etjekmi? Ýaňam aýdysym ýaly ultrasoundyň şu wagtda içinde bilinýän ziýanlary ýok. Belli mukdardan geçmeseň bu berde Amerikada FDA limit diýilýär. Yani FDA limitde biz elbetde şu wagtda etýän işlemde FDA limiti özünde limit. Ondan aşagda elbetde näçe mukdarda aşagda işleýär. Yani FDA limitten geçmeseň adamy ziýan edenok we iwerýän ýa-da transmit edýän ultrasound transmissionymyz bir gysga wagtlyk şuňa pulse edip iwerýär. Yani şu mukdardaky pulse şu taýdaky tüşüni hiç açan onu damage etmeýär, kızdırmaýar. Köpleç o taýda da elbetde ýa başga işlerim var. Ultrasound bilen ýa kanser tümör selleri obligation diýilýär. Şu taýda patlatmak wagt hakynda da edilýän işler var. Ol beň temamyndan daşynda ultrasound bilen ziýany ýetip bilýän, itleseň onu intentional edýärler, itlep edýärler. Şu taýda öýjügi patlatmak, öldürmek, ýöne ketmän, dadetmän, şu taýda öýjügi patlatyp öldürmek edibem işlenýän işler bar. Ýöne şu wagtda ýa ziýan meselesine şonýaly. Cost effectiveness de yani men bilsime göre ultrasound yani 10 etse 20 etse ýaly arzan öyle enjam şekilde de we tutýan mukda ölçe ululugy bu mukdaryny da kiçijek ýerde alýar we oldyň kompýuteriň ýanyna ýankaly eden dadyň probe şekilde gökkezip bilse şo bolsa ýetik we onem zaty tasap bolýar başga şulotoda olotoga geçirip bolýar. Emma ýanky exposure radiation bolan ýa-da X-ray zat bolan üçin ýurt otor etmeli, onu olotoga geçirip bilmeýän. Yani şol ýaly limitationlar var we on gymmatlygy, ýa-da maintenance gymmatlyklary bar. Şükür, köp sağ olun. Sonra esasen köpräçik teknik ýagdaýdan diýeli, meselem ultrasound ulanyp resolution diýeli ýa-da kontrast diýeli şol meselelerde
nähili performansy yankı nemäniň ultrasoundyň? Şu wagtlykça yani resolution'y edil MR datyalyk bolup bilenok. Bunu ultrasound şu wagt şunu ýaly edip bulup bolar belki. Yani cost effektivne yani MR yani CT datla adamlaryň sany azaltmak üçin ilk bar ultrasounddan geç. Totaýda görün ýa-mi, şonu bolup bilýärmi? O bolýarmy onu has içkin git dip onu şu öňünden bir extra step yani edip bolar belki şu wagtlykça on yani resolution'y on kal go without dip bolanok. Entek ödem ýa-ni dismali klinikde ulanlanok, entek developing stage'da. Köp sag bolun. Şu zatda research'ta gerekli bolan tool'lar ulanýaňyz ýa-da nähili technical tool ulanmaly gerekli bolýar. Yani başta bizim başlayan dadımız etafi nähili muktada näme yani constraint diýipdi. High frequency işletjek bolýan, high frequency high ýygylykda dizayn etjek bolýan. Dizayn üçin ANSYS biz FEM diýipdi, finite element modeling simulasiýa gerek. Täze bunu ýaňam görkezsün ýaly zatda ýasamak üçin yani uly mukdarda zat uly diýmeýin, belli mukdarda pul gidýär. Cleanroomda ýa-ni ýasamaly bolýan, o çip ýasan ýaly yani bir çip ýasaýar taýdanynda. Çip ýasan ýalyň gymmatlylygy bar. Ýöne bir ýasanda köp mukdarda ýasap bolýan üçin ýene arzana düşýär. Şoň üçin o ýasamak ýasaýyn barlaýyn bolmasy ýene ýasarna diýilenok. Başda simulasiýa bilen on isleýän zadyňyza gawat gelýär, şonu edýär. Şoň üçin finite element modeling kompýuterda belli bir mukdarda simulasiýa edilýär. Son simulasiyadan soň elbetde clean room ýaly, yani chip ýasap boljak derejede facilityňi berek. Yani standard chip manufacturing edip bilýär ony we şon ýaly datlarda ýasamaly bolýan. Elbetde bu biziň öz laboratoriýamyzda, özümizde iş laboratoriýa ýok. Universitetiň öz clean roomy bar, şo taýda biz ulanýarsa şo taýda dat ýasaýar. Ýasamyz soň onu characterization üçin hydrophone diýen pressure ölçemek üçin oscilloscope datyaly kisizek mukdarda toollar ulanıp bolýar. Ýöne ýasamak üçin elbetde belli derejede uly clean room gerek bolýar. Sag bolun, ýene bir soru, iş mümkinçilikleri hakynda aýtsaňyz, haýsy firmalar mysal üçin şu urda işlänler iş alypdylar? Bu indi meselem diňe ultrasound diýseňiz gaty kişi field bolan üçin, yani ultrasound bilen işläp biljek Philips ýaly kampaniyalar edip biler belki. Emma siziň chip manufacturing abilityňiz, skillleriniz sebäpli şunýalyk bir iş etseňiz, onda isläň bir chip manufacturing'a işe tawşap bilersiň. We elbetde şu taýda biziň capacity diýen ýerinde MEMS ulanýarlar, microelectromechanical systems diýilýär. O taýda MEMS'de yani diňe bu däl meselem gyroscope ýa-da accelerometer ýa-da elbetde şu teknologiýany, şu simulasiýany ulanıp ýasalar üçin zadyňyzy ütgedip bilýän dakykyn aňsatlyk bolan. Emma yani diňe ultrasound etjek, ultrasound üçin etjek diýseniz, onda elbetde fieldiňiz gaty kiçeltdiňiz bolýar. Emma fabricationda ýa-da zadyňyzy ulatsaňyz fieldiňizi aňsatlyk bilen ütgedip bolar. Sag bolun. Başka soragy barmy? Sag bolun.